Zebur 22. Çopan hökmünde Rebbe bil bağlamak duası. Davud'un mezmuru. Reb meniň çopanım. Men hiç zada mätäç bolmaryn. On meni ýaşyl öhürlerde ýatyrýar. Siňňi nakýan suwlaryň ýakasynda ekidýär. Meniň janymy ol täzeleýär hemde öz adynyň hatyrasyna dogruluk ýollaryndan meni ekidýär. Tüm garanky dereden geçäýemde de ýamanlykdan gorkmaýan men. Çünki sen meniň bilensiň. Seniň hasaň, çopan taýagyň aram berýär janyma meniň. Sen maňa saçak ýazýarsyň duşmanlarymyň gözleriniň aldynda. Ýag çalýarsyň meniň başyma. Püre-pürdir meniň piýalam. Bilýärin, ýagşylyk we sadyk söýgi ömür boyu hemra bolar. Maňa ömür baky ýaşar Rebbiň öýünde.